Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap yurdumyzdaki täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşme başlaýar. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletinde hormatly prezidentimiz arkadagy ferdarymyzyň parasatly ýol başlygyna alnyp barýan işler berkarar döwletiň täze ýa-da galkynçy döwrüne münasib ýürelýär bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeridini hepden dowamynaky wakadaram tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 4 aprelde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň owasyna toplumly güdäwçiligi diýen ornmasarynyň hemde vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyna sanly urgam arkaly iş masadyny geçirdi. Iş masadyna gatnaşjylary alnyp barýan işleri barada hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow buğday eklen meýdanlarda alnyp barýan ýa-da işleriniň agresenik kadalara dogry laýyk gelmegini hem geçirilýän ýa-da işlerini kesýetlenen möhletlerdi ýerine ýetirmegiň geljek bol hasylyň kepiri dönebildi. Şoňra da akinlere ýa-da işler bilen bir hatarda vilayatda gowy çekişiniň belenen möhletlerdi hem ýokary hile geçirilmegi häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýar. Döwlet başlygymyza bu işler bilen bir hatarda ekrançylyk meýdanlaryna ýer almanyň hem beýleki göýük bagçy ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek maksady bilen degişli agresenik çäreleriň öz wagtyna geçirilmegini üpçün etmegi tapşyrdy. Şerekeme bağ nahallaryny ekmek, tokoy doluklaryny döretmek bilen bir hatarda ekilen bağlara ýa-da işleri ýa-da alnyp barylmalary. Şolar wagtyň özüne pili önüjler bilen şertnamalary baglaşmak hem olary ýüpek gurçunyň tohumlary bilen üçinetmek babatda anyk tapşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow alnyp barýan gurulşy işleriniň aýratynama durmuş maksatly binalaryň gurulşyklarynyň hemişe üns merkezine saklanmalaryny belep, bu işleriň belenen möhletlerdi hem ýokary hile geçirilmeginiň häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýanyny öňe. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde alnyp barýan işleriň ýurdumyzyň durmuş ykdysata dönüşdirilmegine, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidirilmegine ähmiýetli dönübildi. Hemme bu urda alnyp barýan işleriň netijeli dowam etdirilmegine üns çekdi we bu babatda degişli tapşyryklar berdi. 5 aprelde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzyň ministrlikleriň we puduklaryny durunuş idaralarynyň ýol başlaryny güzüpe bellemek bilen baglanşykly maksat geçirdi. Döwlet başlygymyza maksadyny gün tertibine geçip ilki bilen maliýe ykdysady toplumynyň ýol başlaryny güzüpe bellemek meselesine garady. Hormatly prezidentimiz Serdar we Maliýe we Ykdysadyýat ministri şeýle Türkmenistanyň hökümetiniň Ýewropa Birleşiginiň halkara çeýnik kömek baradaky milli utgaşdyrjysy we bütün dünýä bankynyň Türkmenistanyň durunuşy wezipelerini Silap we Zähmet we iraty durmuşdaýdan gorumak ministri pensiýa gaýdasynyň müdiriýetiniň başlygy wezipelerini Täşrif we Türkmenistanyň ýokary güdäwçilik idarasynyň başlygy wezipesine Hojoly we Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň başlygy wezipesine Aman Muhammedow we Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet hemşiriniň başlygy wezipesine Melik we ýurdumyzyň merkezi bankynyň başlygy şeýle hem halkara pul gazinasynyň Türkmenistanyň durunuşy we Aziýanyň ösüş bankynyň Türkmenistanyň durunuşy wezipelerini bellemek baradaky resmi namalary gol çekip, olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Muhammedow toplumyň ministrlikleriň we puduklaryny durunuş idaralarynyň ýol başlaryny berlep, olary degerli maslahatlary hemde tapşyryklary beren üçin döwlet başlygymyza tüý sürekdeni hoşallyk bildirip, öňde bolan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi urny güdäwçilik diýen düzümleriniň sadaşly işiniň üpçün ediljekdigine ananlardy. Soňra maslahat ýurdumyzyň ýanyňyş energetika toplumynyň ýol başlarynyň gatnaşmagyna dowam etdi. Hormatly prezidentimiz Aman we Türkmenistanyň döwlet ministri, Türkmengada döwlet konserniň başlygy wezipesine, Agajanow we Türkmennew döwlet konserniň başlygy wezipesine, Ruzy we Türkmen geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy wezipesine berilip, olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Abdurrahmanow ýurdumyzyň ýanyňyş energetika toplumynyň puduklaryny ýol başlary bellenligi we olary gymmatly maslahatlar beren üçin döwlet başlygymyza hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz gurulşyk senat toplumynyň ýol başlaryny güzüpe bellemek baradaky mesele geçdi. Hormatly prezidentimiz Orunov we gurulşyk we binagarlyk ministri güzüpesine, Ana Mehmedow we senat we gurulşyk önümçiligi ministri güzüpesine, Recep Muradow we energetika ministri güzüpesine, Ýolmanow we awtomobil ýollarynyň gurulşygyny durundurmak baradaky döwlet agentliginiň başlygy güzüpesine, Niýazy we Türkmen Himiýa döwlet konserniň başlygy güzüpesine bellemek barada resmi namalary gol çekip, olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi.
Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Pürçekow hormatly prezidentliğe güdäwçilik diýen dizmeniň ýol başlaryny güdäp belläni üçin tüý sürekden hoşallyk bildirip, öňde bolany möhüm güdäpler çözmek hemde bildirleni belent anamy ödemek üçin ähli tagalary etjekdiklerini, bilimlerini hemde tejribelerini gaýgyrmany zähmet çekjekdiklerini anandyrdy. Soňra masagat Fewda we Dokmet Senat Budonuň ýol başlaryny güdäp bellemek bilen bagly mesele boýunça dowam etdi. Hormatly prezident Fewda we Daşary ykdysady aragynyşyklary ministri wezipetine Gurban Azarowy, Türkmenistanyň Dokmet Senat ministri wezipetine Rejepow, Şaryf we Türkmenistanyň döwlet haýçy mal birjatynyň başlygy wezipetine Işan Ulywany Türkmen Hali döwlet birleşiginiň başlygy wezipetine bellemek baradaky resmi namalary gol çekdi, hemde olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Vice-premier Galejew toplumyň ýolbaşlaryny güdäp bellep bildirleni uly önüm üçin hormatly prezident we hoşallygyny beýan edip, güdäwçilik diýen toplumyň ähli ýolbaşlarynyň özlerini anandyran güdäpde mehriban watanymyň güllep ötmeginiň bähbidine ak ýürekden ihlasy zähmet çekjekdilerini hemde sany ulgamy ornaşdyrmagy, Fewda ulgamynyň Dokmet Senatynyň hemde bir janyň işlerini kemilleşdirmäge gönükdirleni güdäpleri öz wagtyna ýerine ýetirmek üçin ähli taýlalaryny etjekdilerini anandyrdy. Soňra masagat owakyjyk toplumynyň ýolbaşlaryny güdäp bellemek bilen dowam etdi. Hormatly prezident we Altyapy owakyjylyk we daşky şowy Gowramak ministri güdäpetine, Baýjanow suw hojalygy baradaky döwlet komissiyanyň başlygy güdäpetine, Berdi we Türkmen atlary döwlet birleşiginiň baş direktory güdäpetine bellemek baradaky resmi namalary gol çekdi we olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Urad Geliýew toplumyň puduklarynyň ýol başlaryny bellep, maslahatlary beren üçin hormatly prezident we sag bolsun aýtdy. Hemde bu ulgamyň işini munun bilen kemilleşdirmek, azyk bolçulugyny putulandyrmak, ýerden alynýan hasylaryň mukdaryny köpertmek, ýerleň meliorativ ýagdaýyny gowrandyrmak, mallarçylyk toplumlarynyň işini talabaly gurmak urunda ähli zerur tagalaryň ediljekdigini anandyrdy. Soňra masagat alam bilim sport we sağlyk guraş ulgamynyň ýol başlaryny güdäp bellemek bilen dowam etdi. Döwlet başçymyzy Ataýbany ýurtmyň bilim ministri güdäpetine, Amanepet we sağlyk guraş we derman senaty ministri güdäpetine, Agmradow sport we ýaşar syýasaty ministri güdäpetine bellemek baradaky resmi namalary gol çekip, olary işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Toýluýew toplumyň düzümlerini ýol başlary belläni hemde olary zerur maslahatlary beren üçin döwlet başçymyzy sag bolsun aýtdy. We ýurtmyň alam bilimi sağlyk guraş ulgamynyň işini mundan bilen kemilleşdirmek, olary häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmak hemde halkara derejeli türgünleri taýýarlamak we ýarşlary gurmak boýunça degişli gulluklyň sadaşlyk işiniň üpçün edilmegi uruna zerur taýýarlaryny gaýgyrmaçykdygyny anandyrdy. Hormatly prezident we masada dowam edip Şamradow Türkmenistanyň medeniýet ministri wezipetine, Aşyr we Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyanyň başlygy wezipetine, Hudaýberdi we Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň başlygy wezipetine, Gadakbaý we Türkmenistanyň döwlet habarlary agentliginiň başlygy wezipetine bellemek baradaky resmi namalary gol çekip, olary üstünlikleri arzuw etdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Mehmedow toplumyň puduklarynyň ýol başlaryny belländigi hemde olary ören gymmatly taragatlar edeni üçin hormatly prezident we hoşallyk bildirdi. We ýurdumyň medeniýet ulgamynyň köpçüliklerini habar beriş işleriniň, şol sanda teleradio we neşriýat gullugynyň işini kemilleşdirmek, olary häzirki zamanyň ösen tejribesini sanly ulgamy ornaşdyrmak boýunça öňde ýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi uruna degişli düzümler bilen birlikde tagalla etjekdigini anandyrdy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow masady jemlep, güdäp bellenen ýol başlary ýene bir gede gutlady. Hemem olary berkjan saglyk halkymyň bagyt häýärliginiň berkarar watanymyň awdançylygynyň bähbidine alyp barýan işlerini üstünlikleri arzuw etdi. 6 aprelda Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly işleriniň belent serkerde başdy. Serdar Berdimuhammedow döwlet hukuk kengeşiniň geňişleýin mejlisine geçirdi. Onu döwlet hukuk kengeşiniň güdäp guramaçylyk meselelerini garaly. Şerekeme degişli düzümlerde şu ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işiniň netijeleri, garaşyly watanymyzda hukuksyzlyk we asudylygy üpçün etmek, harby hemde hukuk goraýjy idaralaryň işini mundan bilen kemilleşdirmek boýunça öňde durýan möhüm güdäpleri ara alyp maslahatlaşyldy. Hormatly prezident we Serdar Berdimuhammedow mejlisi açyp döwlet hukuk kengeşiniň düzümini tasdiklamak we harby hemde hukuk goraýjy idaralarynyň ýol başlaryny bellemek gün tertibiniň esasy meselesidigini aýtdy.
Yurdumdan yararlı işlerinin belän serkirde başlaýy Serdar Berdimuhammedow döwlet hukuk kenişiniň düzümini tasdiklamak, harby hukuk gorajylarynyň ýolbaşlaryny wezipä bellemek meselesine geçip, köp ýyllaň dowamyny gulluk etmegiň oňy tejribesini toplanyny nazara alyp, Günnäwdi fe gorunmak ministri wezipesine bellemek kararyna gelenini aýtdy. Günnäwdi özüne bildirilen anam üçin hormat prezident bilen hoşgallyk bildirip, ýurdumdan gorunmak ministriniň öňüne durýan möhüm wezipeleri ak ýürekden ýerine ýetirmek ugruna ähli zerur taýlary etjekdigine we halkymyzyň parahat, dürüjlikli durmuşynyň gorugyny berk durjakdygyna anandyrdy. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna raýatda baş prokuroryň ýokary hadytyň başynyň, içeri işler ministriniň we adalet ministriniň Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň radyla bilen wezipä belleýänini aýtdy. Şununla baglanykda döwlet başçylygy Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň radyla bilen Ataýew ýurdumyň baş prokurory wezipesine berildi. Ataýew bildirilen ýokary anam üçin ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna hoşallyk bildirdi. Hemde watanymyzyň mundan belägem gülläbismeginiň, döwletimizde kanunçylygyň we hukuk tertibiniň saklanmagynyň, halkymyzyň dürüjlikli zähmetiniň hemde bagtyar durmuşynyň bähidine ukyp başarmagyny we tejribesini gaýarmany işlejekdigine anandyrdy. Soňra hormat prezident ýurdumdaň içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirjek hojany ýatfa ýüdenip, oňy içeri işler idaralaryna ýolbaşlyk eden döwründe birnäçe kemçiliklere ýol berilendigini, hususan jemgyçilik tertip düzgünligini, ýol hereketiniň hukuksyzlygyny üçetmek işlerine, şerekeme polisiýanyň ýerli wekilleriniň işine talaba laýyk güdäwçilik etmegini bildirdi. Soňra hormat prezident bu ýagdaýlary nazarda tutup, hojany ýatfa içeri işler ministriniň wezipesini ýerine ýetirmekden boşatdy. Döwlet hukuk kenişiniň geňişen mejlisiniň dowamında ýurdumdaň baş prokurory, içeri işler ministriniň polisiýanyň ýol güdäwçilik gulluklarının alyp barýan işlerine geçirilen seljerme işleriniň netijeleri barada hasabat berdi. Soňra hormat prezident Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň radylygy bilen Hydyrow içeri işler ministri wezipesine bellep, ony Lewat vilayatynyň polisiýa müdiriniň müdiri wezipesinden boşatdy. Hydyrow ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna bildirilen ýokary anam üçin hoşallyk sözlerini aýdyp, ministrligiň öňüne durýan möhüm wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna güýç howatyny, tejribesini gaýarmany işlejekdigine anandyrdy. Mejlisiniň dowamyna Lewat vilayatynyň polisiýa müdiriniň müdiri wezipesine degişli karar bilen polisiýanyň podpolkownigi Berdiýew belenildi. Soňra hormat prezident ýurdumdaň ýokary hadytynyň başlygy Usman Petfa ýüdenip, hadyt ulgamynyň häkimetiň barşa haty bolup durýanyny beledi. Şununla baglanykda hormat prezident Usman Petfa wezipeden boşadylmanyny belep, oňy wezipe borçlaryny ýerine ýetirmegi dowam etmegi taşyrdy. Hormat prezident Anaýew ýurdumdaň milli hukuksyzlyk ministri wezipesine beledi. Olu ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna bildirilen ýokary anam üçin hoşallyk bildirip, ýolbaşlygy diýen düzüminiň öňüne durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur taýlary etjekdigine anandyrdy. Hormat prezident döwlet hereket gullugynyň başy wezipesine Nuriýew beledi. Gullugyň täze belenen ýolbaşly özüne bildirilen anam üçin ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna hoşallyk bildirip, watanymyzyň mukaddes çäkleriniň, halkymyzyň parahat we bagtyar durmuşynyň ygtybarly gorugyny üçetmek ugruna zerur taýlary etjekdigine anandyrdy. Soňra ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna Türkmenistanyň milli geňeşiniň halk maslahatynyň radylygy bilen adalet ministri wezipesine Taganow beledi. Ministrligiň täzeden belenen ýolbaşly özüne bildirilen anam üçin hormat prezident hoşallyk bildirip, bu düzüminiň öňüne durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ukyp başarmagyny gaýgyrmajykdygyny anandyrdy. Döwlet hukuk kenişiniň geňişen mejlisiniň dowamyna Hudaý Quliýew döwlet gümrük gullugynyň başy wezipesine tasdiqlandy. Döwlet gümrük gullugynyň ýolbaşly özüne bildirilen belän anam üçin ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna hoşallyk bildirip, gullugyň işini talaba laýyk alyp barmak ugruna zerur taýlary etjekdigine anandyrdy. Hormat prezident Ataýew döwlet migrasiýa gullugynyň başy wezipesine beledi. Gullugyň täze belenen ýolbaşly ýurdumdaň ýararly işleriniň belän serkirde başyna bildirilen ýokary anam üçin hoşallyk sözlerini aýdyp, migrasiýa syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirmek ugruna ähli taýlary etjekdigine anandyrdy. Hormat prezident Serdar Berdimuhammedow mejlisde gatnaşyjylary ýüdenip, garaşsyz hemişlik beýtarap döwletimiziň jemgyýetde durnuklygy hemde alalaşygy puturlandyrmagy,
Dünýäniň ýurtlary we halkları bilen dostlukly hemde özara bählikde gatnaşyklary üstürmäge gönükdirlen syýasaty alyp barýanyny beledi. Şu maksatlary esasanyp gowrudylan gorunç häsiýetli harby doktrinamyň talaplaryna laýykly harby we hukuky idaralaryň düzümeyi aýdyrlyk hemeleşdirilýär. Soňra döwlet howpsuzlyk keňeşiniň giňişleýän mejlisiniň dowamında harby we hukuky idaralary tarapyndan şu ýylyň ýanwar-mart aýlaryna ýerine ýetirilen işler baradaky hasawatlar dinlendi. Yurtmydan goranmak ukyby hasam berkidilýär. Belenşi ýaly harby hukuk goragy idaralar döwletimizde milli harby we jemgyýetçilik hukuklygyny üpçün etmek boýunça möhüm wezipelere ýerine ýetirýärler. Bu idaralary raýat jemgyýetiniň durnukly ösmegini üpçün etmek, yurtmyzda mundan berýän mögülleri ösürmek boýunça gowrudylan maksatnamalarymyzda netijeli durmuşa geçirmekde zerur şertleri döredýärler. Şununla bağlykda ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belens ýerkerde başly harby hukuk goragy idaralarnyň ýolbaşlarynyň ruhy ahlaktaýdan iň ýokary taraplara laýyk gelmeliklerini beledi. Olary watanyň we halkyň öňünde gowrudan kasamyna wepaly bolup, watanymyza ak ýürekden gullyk etmelerler. Şereheme ruh bilen watan söýji we öz işine usat bolmalarlar. Harby hünär babatda türkmeniň asaly däpleriniň talaplaryny ödemelerler diýip döwlet başçylygy aýtdy. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary Amanow güdüşligi diýen düzümleriň işini kämilleşdirmek boýunça şu ýylyň 3 aýyna ýerine ýetirilen işleň jemleri barada hasabat berdi. Yurdumyzyň ýaraly işleriniň belens ýerkerde başly Amanow ýüdünüp, oňy ýurdumyzda raýatlaryň hukuklaryny we adatlyklaryny goramakda, döwletiň howpsuzlygyny we goranmak ukybyny puturlandyrmakda, hukuk tertibini üpçün etmekde, ýurdumyzyň harby we hukuk goragy idaralary bilen bilelikde uly işleri durmuşa geçirendigini biledi. Hemem oňa watanymyzdan hemde halkymyzyň öňünde bitiren hyzmatlary üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly Prezident we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk, harby hukuk meseleleri boýunça ornmasarynyň wezipesiniň ýapylýanyny aýtdy. Şerehem Amanowyň başga işe geçmegi sebäpli Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary wezipesinden boşadylýanyny ma'lum etdi. Amanow şu ýylyň dowamyny özüne bildirilen anam hemde dürli düzümleriň jogapkärlik wezipelerini ihlasy zähmet çekip, watanymyza gullyk etmek hormatynyň miýesirden üçin hormatly Prezident we tüýük sürekden hoşallyk bildirdi. Hormatly Prezident we mejlise gatnaşyjylar ýylynyp birnäçe wagtdan beri abraý bilen gullyk edip gelýänini, şeýle toplan tejribesini gözüňe tutup, Gorunmak ministri Günnogdyýew Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary wezipesine bellemek kararyna gelenini aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belens ýerkerde başly Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň täze düzümini tasdiqlamak baradaky permany hemde kiber howpsuzlyk boýunça döwlet topornyň düzümini tasdiqlamak baradaky karary gol çekdi. Hormatly Prezident we Serdar Berdimuhammedow harby hukuk goragy idaralaryň öňüne durýan wezipeler kesýetdi. Hemem elki bilen goranmak ministri, Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary Günnogdyýew ýüzlenip, gorunç häsiýetli harby doktrinamyza laýykly ýurdumyzyň ýaraly işlerini mundan belägem döwür baprashdyrmaga, harby bölümlerde harby düzgün nizamy puturlandyrmaga gönükdirlen işleri dowam etmegiň zerurdygyny öňe Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belens ýerkerde başly Günnogdyýew Türkmenistanyň Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň sekretary hökmünde harby we hukuk goragy idaralaryň öňünde bolan wezipelerini ýerine ýetirilişine gödäwçilik etmek tapşyrdy. Şununla bağlykda bu idaralary dünýäniň öňde barjy tejribelerini, döwrübap tehnologiýalaryny we sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen ýurdumyzyň goranmak ukybyny ýokarlandyrmak, milli howpsuzlygy, jemgyýetçilik hukuk tertibini, kanunlygy üpçün etmek boýunça Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň agdarlary bilen bilelikde ähli zerur işleri alyp barmagy dowam etmek tapşyryldy. Döwlet howpsuzlyk keňeşiniň giňişleýän mejlisinde başga da birnäçe möhüm meseleler garaly. Hemde olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 7 aprelde Türkmenistany asaly däwe görä bütün dünýä saglyk güni belenildi. Milli tenamada berkidilen bu halkara tenagwatlanyp, köpçüliklerini velosipedli ýürüş geçirildi. Oňa hormatly Prezident we Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Döwlet başçylygynda köpçüliklerini velosipedli ýürüşe badalygy berip degişli sportly watyna wesenen gatnaşyjylaryň kerweniň öňüne çekdi. Hormatly Prezident bilen ýa-da hemmeler paýtagtymyzdan giň şaý ýollar bilen sadyşykly herekete başladylar. Aprel aýynyň ýerteheriniň janyş pary arasy salkyny howasy, baharly watyna wesenen köpetdagyň tegnäki tebigatyň ajaýyp ýerleri, dünýäniň iň owdan we ýaşamak üçin has oňoýly şäherleriň hataryna eýleýän orny önamli berkidýän Sewit we halkara hyzmatdaşynyň merkezi hökmüne ikrar edilen ak mermerli Aşgabatyň gözerkeşi ruhyny götürýär, güýç kuwatyny artdyrýar, umut duýgulary peşkeş berýär.
Köpçülüklerini velosipedli yürüyüşüňe badalgalan ýerine hemde tutuş ýoluň uruny dürüjülük toparlanyň joşgyny çykyşlary ýaýbanlanarly. Garaşda da bagly tarap watanmyda hemem oňa parahaçylyk süýjülükli dürüjülükli syýasatyny spordy wat bedýän aýdym sada çykyşlary hemde joşgyny tanıtlary başaryanyň bayramçylyk öwüşgünü hatam artyryp sport şehrine gatnaşjylary ýoly üstünlikli geçmäge ruhlandyrdy. Köpçülüklerini velosipedli yürüyüş tamamlanandan soň hormat prezident Serdar Berdimuhammedow oňa gatnaşjylary dönüp halkyň arkadaly zamanaty çygarasyna geçen şuýly ýylatmady beden terbiýe we sport bilen meşgulanmagy mundan belegem giňden çekmek, jemgyýetde sagdyn we işleňe durmuş ýürürlerini berkarar etmek boýunça toplumdaýy işleri dowam etmegiň zerur donanykdy. Muňa sagdyn bilimli, maksady ukunly, giň gözetimli, innowasion tehnologiýalardan başgarýan ýaş nesli terbiýelemegiň aýrylmaz bölegi hukmyny çağlar we ýaşlar sportyny ösürmäge ýardam eder. 8 aprelde hormat prezident Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň mejlisine geçirdi. Mejlisiň dowamyny milli ykdysadyň puduklaryny ösürmäň şuýlaryň birinji şäheriniň jemlerini ministrler kabinetiniň başganyň ornatlarlarynyň we welaýatlaryň häkimleriniň hasabatlary dinlendi. Gelecek döwür üçin Türkmenistany durmuş ykdysadyny ösürmäge ileri tutulýan wezipeler kesýetini. Hormat prezident mejlisiň gün tertibine ýygynyp ýylananlary ýurdumyň hökümetiniň täze düzümine tasdiqlanmagy bilen gutlady. Hemem ministrler kabinetiniň düzümine girýän ýol başlaň ähletyny berkarar watanmydan mundan belegem gülle ösmeginiň hemde mehriban halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşda ýaşamagynyň behidine alyp barjak işlerini üstünlikleri arzuw etdi. Mejlisiň dowamyna Ýazmyradow Türkmenistanyň prezidentiniň owy hojalyk meseleleri boýunça Begliýew neft-gaz meseleleri boýunça geňeşli wezipesine berenildi. Hormatly prezident degişleri etmenamlary gol çekdi. Soňra 2022-nji ýylyň ýanwar-mart aýlaryna ýerine ýetirilen işler boýunça hasabatlar dinlendi. Şu döwürde ykdysadyň ähli pudoklarynyň durnukly üçini üpçünetmek maksady bilen toplumlaryň şäherleri görüldü. Ähli ministrlikler hemde pudoklaryny duranyş idaralarynyň jemleýiji maglumatlaryna laýykly öňürlüň önümiň meçhuri geçen ýylyň degişi döwrüne garanyňda 11,1 götürmäkdi. Hormatly prezident Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň birinji şäherine ýerine ýetirilen işleň netijeleriň ýurdumyň belenen maksatnamalary laýyklykda ösmegine dowam edýänini görkezýänini bildi. Içerki önümün ösüşü ýylyň başyndan beri 6,10 götürüm derejede durnukly saklanyp gelýär. Zähmet haklary bolsa 10 götürüm ýokulyny. Ýurdumyzda ýeri senat we durmuş maksatly desgaran şoltana täze şäherçiliň ýaşaýşlarynyň dynjaş hemde saglyş merkezleriniň mekdepleriň dara çağlar baglarynyň we birnäçe beýleki desgalan gurulşy dowam edýär. Kabul edilen mailnamalar raýatda ilim we bilim ulgamlaryna özgertmeler amal aşyrylýar. Önümçekleri döwrwap ýagdaý getirilip, bazar ykdysadyty emele gelýär. Neft-gaz ýataklary özleşdirilýär. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik we araqnaş ulgamlarynyň şerekeme Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşlary alınıp barylýar. Beýleki halkara tassamalarny amal aşyrmagda taýýarlyk görülýär. Şerekeme hormat prezident hususy pudugy ösürmegi gollamak, ykdysadyýetimizi özgertmeleri amal aşyrmaga, telekeşlerimizi giňden çekmek syýasatyna amal aşyrýar. Berkarar döwletimiziň syýasy ulgamyny kemilleşdirmegi dowam edýär diýip hormat prezident Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Häzirki döwürde ýurdumyzda 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady ösürmegiň maksatnamasyny amal aşyrmak boýunça netijeli işler geçirmegiň zerur donanykdy. Hormatly prezident dörli ýyllarda kabul edilen ähli pudok maksatnamalaryny seljermegi we bu maksatnamalary döwrwaplaşdyrmak maksady bilen ýurdumyzda 2020-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady ösürmegiň maksatnamasyna gawat getirmek üçin bir aýyň dowamynda seretmegi we teklipleri taýýarlamak tapşyrdy. Şolar watyň özüne Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul edilen uzak möhretliğin maksatnamalary gözüňe tutup, degişli işleri geçirmek zerurdur diýip hormatly prezident aýtdy. Esasy bayramlarymyz bolan konstitusiýamyzyň ýubileyine hemde ýurdumyzyň garaşlyk we beýtaraplyk bayramlary münasibetli gözüňe tutulan şäherlere talabalar taýýarlyk görmek öňümüzdäki işiň ileri tutulýan urlarynyň hataryny görkezildi. Bede sanly urgamy ornaşdyrmak, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornaşýan önümçiligini döretmek, öz önümlemizden beýleki döwletlere iberlýän möçörlerini artyrmak, maýy goýumlaryny çekmek, daşary ýurt pulunaky serişlerine gelip goşýan möçörlerini artyrmak boýunça syýasatymyzda dowam edersip, hormatly prezident bellädi.
Döwlet ulanışyny kämilleşdirmek boýunça özgörtmelerimi alyp barmak möhümdir diýip, Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Hemem döwlet budjetynyň ýerine ýetirilişine berk gödäwçilik dep, gödäwini tutulmadyk we durunuş çykdyjyny azaltmagyň zerurdygyny öňsüçekdi. Şoň ýalamy pul gardy we maliýe ulgamlaryna, bazar usullaryna has giňden ulanmagyň, ykdysadyýetmede diversifikasiýa ýol bilen ösürmek boýunça işleri geçirmegiň, hususy pudugyny paýyny artyryp ony ýurdumyň ykdysadyna işen gatnaşdyrmak üçin zerur çäreleri görmegiň wajyp ýa-ni taly. Hökümetiň mejlisine döwlet turmuşynyň beýleki möhüm meselelerine garaly. Ular boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 8 aprelde Türkmenistan prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Hormat Prezident we iki şäxs söhbetleşikde hyzmatdaşyň möhüm meselelerini ara alyp maslahatlaşmagy dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirip, ilki bilen öz kärdeşini we oň üstü bilen Russiýanyň ähli dostlukly halkyny şanly seni Türkmenistan we Russiýa Federasiýasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly bolmagynyň 30 ýyllygy bilen gutady. Taraplar telefon arkaly söhbetleşiň dowamında söwda, ykdysady, energetika, medeni insan perwer we beýleki möhüm urgumlarda gatnaşyklaryň depgünli ösüşini kanagatlanma bilen belediler. 9 aprelde Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygynyň ornbasary, ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Rus hökümetleri toparynyň Rus bölüginiň başlygy Aleksey Averchuk kabul etdi. Myhmany wagt tap gawrdan üçin hoşallyk bildirip hemde Russiýada Türkmenistanyň gatnaşyklaryny puturlandyrmagyna ähmiýet berilýänini anlatyp, Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň hemde Russiýa Federasiýasynyň hökümetiniň başlygy Mikhail Mushistiniň meherli salamyny ýetirdi. Dostlukly döwletiň hökümet başlygy döwlet başlygynda hemde oň üstü bilen ähli türkmen halkyna Türkmen Rus diplomatik gatnaşyklarynyň ýoly bolmagynyň 30 ýyla münasibetli gutluglaryny parahatçylyk hemde awadançylyk bardaky arzularyny beýan etdi. Averchuk mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistanyň başlygyny saýragurda galanan önemli ýeňişi bilen gutlady. Hemde Hormat Prezident bilen iň ýokary döwlet wezipetindäki giň garmly işlerini üstünlikleri ardy etdi. Duşuň dowamyny Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow hemde Russiýanyň vice-premieri hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we geljegini aralyp maslahatlaşyp, söwda, ykdysady hemde ýanyş energetika toplumlary, owa hojalygy, ýeňil we gaýtadan işleýän senagat, uly aratnaşyk hemde birnäçe beýleki ileri tutulýan ulgamlar bilen birlikde esasy ular boýunça gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmak üçin uly mümkinçiliklerini bardygyny belediler. Şununla bağlılıkda gadanan alaşyklary durmuşa geçirmegiň özara bähbetli, ykdysady gatnaşyklary giňeltmegiň we diversifikasiýa ýol bilen ösürmegiň netijeli gurary hökmüne ykdysady hyzmatdaşyk boýunça hökümetara Türkmen Rus toparynyň eýleýän orny aýratyn bellendi. Hepde möhüm wakalary Hormat Prezident bilen ýyl ýurt bähbetli işleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depginlerde ösýänini äşgär etdi. Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joseph Bidena hemde ýurdun halkyna Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýulmagynyň 30 ýyla münasibeti meherli gutlagyny hemde iň gowy arzularyny ýolady. Döwlet başlygynda gutlagyny geçen döwrüň içinde Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen dostlukly gatnaşyklary ýoly goýanyny, hemem häzirki wagtda beý gatnaşyklaryň üstünlikli dowam etdirilýänini bilip, biziň ýurtlarymyzyň syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, medeni, insan perwer we başga-da köp möhüm ugrarda hyzmatdaşlygy alyp barýanyny nykdy. Bizi geljekde oňyň häsiýeti ýa-da gatnaşyklarymyzda hasam giňeltmegi we berkitmegi maksatynys. Şundan baglanykda gatnaşyklary hasam ýokary netijeli derejä ýetirmek üçin bilelikdäki tagallalarymyza bir baglaýa serip gutlugda belenilýär. Döwlet başlygynda Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolunyň uğruna ýerleşmek bilen diňe çäk taýdany amatly şertler bolman, şolar wagtda tebigy baýlyklanan egurt uly gornaryny ýedigini beredi. Hemde milli ykdysadyety ösürmekde netijeli we diň hukuklyk esasynda halkara hyzmatdaşyk üçin açykdygyny nykdy. Şununla bağlılıkda Hormat Prezident wada Serdar Berdimuhammedow iri Amerikan kampaniýalarynyň Türkmen bazarynaky işleňlerini aýratyn bellep, häzirki Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen raýat aviasiýasy, owa hojalygy, elektrik energetikasy, bank ulgama wata netijeli işgöwli gatnaşyklarynyň alınıp barylýanyny ünsüçekdi. Hemde bar bolany mümkinçilikleri ulanmak arkaly iki taraplaryň gatnaşyklary täze derejä çykarmak üçin bilelikde işlemege taýýardygyny beýan etdi.
döwlet başçylygynda ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, prezident Joseph Bideny tüýsürekden berkjan saglyk bagyt hemde awadançylyk Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň halkyna bolsa ruwaçlyk arzuw etdi. Berqarar döwretiň täze ýamynyň galkynç döwrüne milli gymmatyklamady, gadymdan miras halany nusgalyk hünärleri, geljek nesillere öwretmek hem halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirmekligi uly ünsürli. Munyň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu abatda ussatlyk bilen gaýalan keşdelen, öwrülen alajalan öz ähmiýetini ýitirmän gelýän beýleki ilişleriniň önümleri belenmäge degişidir. Daşol vilayatynyň Gowadagy etrawynyň zähme söýür gelin gyzlary alaja işmeň we alajadan dürli görnüşli bede önümniň ençemesini taýýarlamaň hötdesinden gelýärler. Alaja türkmen zenanynyň ajaýyp gudratly sunaty, ol gadymdan bäri türkmen milli medeniýetiniň ähli hünärleriniň içinde erşargaç gözellik berip, şu ajaýyp zamanymyzda ösün derejede dowam etdirilýär. Bu ýerde alajanyň durly görnüşleri taýýarlanyp, bede önümlerini, şeýle-de milli libaslar tikmekde peýdalanylýar. Bu ýerde esasanam ýöneköy, goşma, gyýakly, basma, çyzykly ýaly alajanyň görnüşleri işilýär. Bu ýerde tikençi gelin gyzyň ussatlyk bilen tiken milli libaslaryna raýatlarymyz tarapyndan uly isse bildirilýär. Daşoldy çeperelle gelin gyzlar milli deplemidi. Şuňka aýratynlyklar bilen baýlaşdyryp, bu libasyň nusgalyk görnüşlerini taýýarlamaň hötdesinden gelýärler. Halkyň arkadaly zamanysy ýylynda ezbereli gelin gyzlar türkmen milli egneşiklerini ýokary derejede öňürmekde netijeli işleýärler. Bu urda halipa şägirtlik ýoluny da aýratyn uly ünsürlýär. Milli libaslary tikmek bilen meşgul bolýan hususy telekeçiler halkymyzda gadymdan gelýän halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşlara da ýadawsaz öwredýärler. Şeýlelikde ene mamalardan dowam edip gelýän bu gadymy we müdimi käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Elleri hünärli ussat gelin gyzlar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösürmekligi döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini aýdýarlar. Garaşda baky tarap ýarmydan ögün matar sevti, ýagny Balkan welaýaty, diňe bara geljegi uly bolan ykdysady mümkinçilikleri bilen äle, eýseme tebigy aýratynlyklary, görenleri haýran galyrýan öz boşly tebigy gözellikleri bilen tapawdynýar. Welaýatyň günorta günjogyny, Sumbor hemde Çenler derýalarynyň kenarlaryna ýerleşýän Magtumly etrawynyň tebigy taýdan arasy da howasy, öz boşly ösümlik we haýwanat dünýäsi, hemde keramatly ýerleri bükünjege mehman bolanlarda uzak wagtlap ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galyrýar. Balkan welaýatynyň Magtumly etrawynyň ajaýyp tebigy täsirlikleriniň birem Sünd Hasar dagynyň aşaky akymlaryna ýerleşýän aý daglardyr. Käýerlerde bölek käýerlerde bolsa tutuşlugyna ýerleşýän bu belentlikleriň aý daglar diýilip atlandyrylmagy ýönü ýerdinler. Ilmi maglumatlardan ma'lum bolýaly, aýyň üstündäki daglarda howa gatlyklarynyň bolmanyny sebäpli olaryň ösümlik örtügi ýokdur. Magtumly etrawynyň bu öz boşly dag belentlikleri toýuny çäge daşlanan hemde deňiz düýbüniň çökünlülerinden emele gelenler diýilip çaklanýar. Oň daşlarynyň düdüminde köp mukdarda du saklanýar. Şonuň üçin adaty daglara meňdemeýän bu dag belentliklerine de ösümlikler duş gelmeýär. Emma bu künjökde hiç ýyl ösümlik ösmeýär diýip aýdyp bolmaz. Sebäbi aýdaglarynyň töwleklerindäki tekilliklerde ösümlikleriň durly görnüşlerine duşmak bolýar. Aýdaglary ýaşylymtyl çal renklidir. Dağ gatlyklary ýite burç görnüşini döräp, daşyndan synanyňda vulkan patlawuklary meňdeýär. Dağ belentlikleriniň beýikligi 15-20 metre çen ýetýär. Ýagşy ýagmaryň ýagyp suwlaryň dağyň depelerinden syýryp gaýtmagy netijesinde müňlerçe ýyllaryň dowamyna emele gelen ulyly kiçili jarlar onu hasa aýyň üstündäki daglara meňdedýär. Ýagşyň täsiri esasynda depeleri ýylmanan aý daglary, ýagş suwunyň ýeliň hemde sowuk howanyň çalyşyp durmagy esasynda ýuwaş-ýuwaşdan peselýän daglaryň hasabyna girýär. Şonuň ýaly bir näçe tebigy aýratynlyklar bilen tapawutlanýan aý daglarynyň arasyna baranda hakykatdan hem täsin duýgulary başdan geçirýär.
Hormatly prezidentimden ýaňy ýakynna milli taryhy medeni mirasyň gymmatlyklaryny aýap saklamagyň, goramagyň, öwrenmegiň hemde olary syýasatçylar çekmegiň 2022-nji 2028-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny hemde şol maksatnamany amala aşyrmak boýunça ýerine ýetilmeli çäýerleriň meýnamasyny tasdiklamak hakynda kabul eden taryhy kararynyň ruhlanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary arkadaşly serdarymyza hoşalyk sözlerini diýerler. Hormatly şerhler orta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barda. Ýurdumyň gidrometeorolog barda gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam elik edýärler. Hormatly dinleýärler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň Nowruz döwrü dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa aprel aýynyň 11-inden aprel aýynyň 17-sine çenni hepden dowamyna ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň başynda we ahyryny ýurdumyň çäni günmäterden salkyn we çyl howa akynyň aýrlaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny ýagşyň ýagmagyny, şeýle de howanyň gece temperaturalarynyň durnuq ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasta akygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyňlardan demiraz günmätere ornut gediýän tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 8-13 gradusyn 21 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 29-34 gradus, welaýatyň kanary etraplaryny 17-20 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepden başynda we ahyryny azkem ýagşy ýagar. Demiraz günmäterden günnägär ornut gediýän tezlik sekundda 7-12-den 12-17 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusyn 24 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 21-26 gradusyn 35 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny azkem ýagşy ýagar. Demiraz günmäterden gün ortagyňlara ornut gediýän tezlik sekundda 6-17-den 11-16 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 12-17 gradusyn 24 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 22-27 gradusyn 35 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryny ýagşy ýagar. Demiraz günmäterden günnägär ornut gediýän tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusyn 24 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 21-26 gradusyn 35 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoz welaýatyny üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ahyryny azkem ýagşy ýagar. Demiraz günmäterden gün ortagyňlara ornut gediýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 10-15 gradusyn 20 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 20-25 gradusyn 30 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň aşgaýatda üýtgäp duran bulutly howa bolup, hepdeniň ahyryny azkem ýagşy ýagar. Demiraz günmäterden günnägär ornut gediýän tezlik sekundda 7-10-dan 11-13 metr ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 13-15 gradusyn 20 gradusy çenli maýyl, gündüzleri 22-24 gradusyn 34 gradusy çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly dinleýärler, ýurdumyň aprel aýynyň 11-ni magnit radiýasiýasynyň durnuksuz ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mehriban adamlar, siz aprel aýynyň 11-inden aprel aýynyň 17-sine çenli hepden dowamyna ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolaňyz. Ediz watandaşlar, ýaz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň qadadan 7 oturum artmagy hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, eller arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýerleşler, bulary berja etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şonuň watany habarlary peşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär.
ähli ötüşlerini üzerine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýler. Hoş sag bolun, ededilaşar.